ola bilen söýgüllüňiz mi? Erkek ýaly aýtdyňyz. Däldiňiz mi söýgüllüňiz mi? Bira Şu durmuş tema bermäli bira bilýän meni. düşündüm. Näme? Bir bilýärmi süýçüge kaçkaýan kampaniýalar süýçüni daşyny paketleýärler, bilýärmi? Süýçüne daşlar näme kliyonkaly gelip imeli gelýär. Meselem roşan süýji. Roşan süýçü mysal üçin sana bir roşan süýçü soňra etdi diýerler. Onuň sana ilk demek başa roşan süýçüni dadyp görüňdi. So daşy kliyonkalymy ýa? Sen özüň kliyonkalyny aýyrdyňmy? Birini şekala diýeňde. Kliyonkaly değil. Ben aýyrdyň seni iýdim. Uy ya yok. Kliyonkasyz değil. Ay doğan berýär. Ay onda inanma onda nemeden ol. Ay şekalada inanma şekalada inanma diýjek bolýanlar aýda oňam bir taşyny asyp durmaň bilýärmi şekaladyň taşyny. Va otayny çykartdy ura ýene. Taýyn çykartdy taşyny paketler bermeli. Vay hawu. Roşan paketten. Kat köpçüler ay. Onda sen diýjek bolýan birden şo diňe senden soňam bir alsa şo semeni şo neme var ýa diýjek bolýan da. Soň orlar var ýa diýjek bolýan da. Da şekaladyň daşy. Roşan şekaladyň daşy. Geçin. Düşündüm. Żalka. Geçin. Düşündüm. Ay bolýaly. Haram oğlum. Yüz aydıp dura gözüne teret. Halişin gözüne ilk kara toynap dura. Teknoloji. Dinle. Şeydi, Balşoy. Ya. Balşoy. İnge bilir. Zor o mani. Onya lahu. Tong gurulur fatsa. Zorap içecek bana sonra ne dikken niye ödüm. Gullukta var oğlanlar çumodu zorap zaten ben dikip beriyordum dikip bilen yaptılar onu. Ay bile. İbare men gideyin avray vaka. Avray vaka yer bedal guruluşlu no başa oturuyor ne zapadı. Oraya mı oğlanlar oturmanı öde oğlanlar oturmanı. Yo, karoç şu video yanlış düşünürüm aytacak bolumla. Yo, drugoy. Canım ben iki angarklara da sen hem gattı görmezsin bilen angarklara ıslama da ettim. Gattı görürüm zaten soramadım diyeceğim. O yandır dedim bollu. Kaka, aylım mallım hemmesini öýürat çoktur nesip bolsa barar. Kaka aylıq mallım yönü götüm urdum. Nesip bolsa täze öýüge ças kaka. Öýün goşlarynam kartda utturanlaryň kaka goşum ýokdur. Berde bir tanç oglanyň biri bar, o iş tapyp berdi. Maňala iş ýarýar kaka. Berde bir oglan bilen tanışdym meni Swidaniýa çagyrdy kaka. Nesip bolsa bolar hemme zat kaka, oglum mertdir. Kaka oglan iň soňky bir gaýrat galyp Häzirki zamanda ýügüler. Geçen akşam duşdum men bahada. Ha gelýärmi? Olmay. Ýaşy. Karaldyňmy? Hawa. Bu näme? Kasa. Bolýar. Men sen söýýär? Benim sen söýýär akar. Ranne. Ne da o Wi-Fi çektirsen. Cengel kakam olma çağa yaman uğraş var ya su vapşı bu da cambariye bastı koyarsa vur ya ötsün öldürün ben seni. Yine şu klişini ma hareket etsen vur öldürmesem yine namart oğlum olan 361 olsun. Oğlum. Pişikler var ha. Neçe yaşları var? Pişikler var ha 12-14 da. Itler? İtler her yıl para aldılar. Mesela 10 aşağısı o da var. İyi. Yılanlar neçe yaşaya kadar? Yılanlar mı? Bu ne yaşasından? Men 27. Ben bu yılanlar 27 yaşında. Ne yaşasından?
Olmayan adaylarına bir yaman bakacak kısırla atıyorsun. Sevgilim taşladı. Şunun yanına Ravudan ile taslat var mı? İlere getiriyorlar. Mengle kıyışına ben taşınmaz mı? Sana koş. Ne için taşıdı? Karoçi biz toy etmelik kalın yazdık. 3 hoşuk adam yazmadık. 10 manat öymeden 10 yaş sancak yazdık. 30'lık, 40'lık, 50'lik komplektlardan 4 yaş san yazdık. Liyememişim toydan sonra biz 2 komnat kvartira uçyanmışık. Men özüm 3 komnatda yaşayan yönü şonun içine sığamak mağur. Hatta 5 komnat jay gerek elitkadan. Men özüm küçük olanım bilenim men goğra. Goğunum uluy men goğra seyretmellerle. Sonra bara men barca oğlanmın. 2 san maşin olmalı, birine özür olmalı, ikincisini şoför bilen bana vermeli. Menne jorolem bilen kafeye giden vaktim köçede taksi tutmarına gulluk savolgamın bir gün bana savolga gerek. Sonra men nakar yaşıp bilemok bana. Hatta bu power da tutmalı. Bilemok, şun yazacak men saatlar için. Men taşlap gitti de. Düşünýän mi? Haberleşen. Hatta nomer malla. Gördüm tapıyorum seni. At oğlanlamaz, oğunu aptıray. Rama, sen köpüň adamsy özüňem çağa bilen çağa ýaly, uly bilen uly ýaly hiç bilmen sen köpçülükde gaharlanýanyň goramak näme syry näme demok? Kara şu ömrümde bir daha düşündüm. Hiç satsan tupoylar oyuna cedel etmeler. Bir senki doğru diýende göýýär bolara. Yo men näme uly radylaşamak, sen sözüň abasyna wad etmeli. Sen özüň dogurdygyny bilsen, dakan sagydip dakazat etmeli şolara hemme dady. Sen kim doğru ýa? Ola bilýän men özüň kim dogurdygyny. Wy dur sen maňa näme diýjek bolýan? Gel bäri. Kilometr gürleşip bersin. Hemme jaralam durmuşa çykdy. Entek mesele ötekleri garaşamak. Alya, näme isleýän şonu gaýsana ma? Durmuşa çykmaksaň sen mene beýdip berjek gel. Bar isleýän şolda olar. Oly garaşa men gelýär. Cennet, isleýän Cennet. Ýür min maşina. Ey vay. Yire. Sen ýa toý gerek diýdiň ha. Ýür toý etken min. Bu maşin nereden aldın? Nereden aldın? O bip bara. Kime diýdiň bilýärmi? Toý gerek dem sana. Ana toý maşin. Toy gerek, sen intak işe de girmeli. İşim mesela, işim bulaş koydum ben. Ana başlıktan bara kaçken soğudum aldım ben. Şiir yağı işi durduk. Ana bulara toyumda soğut berdi şiir yağı. Stakan. Logo söyleyeyim bile. 2 tane stakan. Kimde mi? Ova. Bulan bana kepka. 2 tane futbolka. Kime biri? Ha? Bir sana bir bana. Oğlum. Pula soraptırmadım. Sebebi. Ağrayı dertte. Doğru başka ne mi? Baktımız var, maşinimiz var, ağrayımız var, kepkamız var, stakamız var. Böyle. Ha? Böyle mi? Yarına gittik. Yola tatını öpeşimden bugün saanna saada FPA'da. Hova mi? Durdu galas, sen niye durdu? İyi mi? İsten yerimde duruverýänler ne permancan ha? Hova. Bet telefonum var permancan. Nereden alayım onu ya? Ay bet magazin aldım da bunu lay. Yani mikrofon olmalı ama aslında şunu. Ya bunun mikrofonu direkt bunu polyara. Taşar yurtta da şeydir ya. Hova sizden kiçiracık oyunu ya, tayar mı? İyi mi? Kan oyna bilýänler ne? Öwre dersin ha? Tereden ben burada da diýän ha. Ondan mı sana da mutluýaňyz? Bol nim. Üýdäkilerim görýär aşpere daçan ha. İçki jaýdaklaryň görýärmiş. Ay ýoş ulu jaýdakylar bolsa bolýar. Gitdi onda, Elon Musk jaňa. Alo. Ay goýsan ay. Ay ananmadyň ha, mutlulyň ha. Yo yüzüne goýsan ay diýdim men permança. Bolýar gepleşimiz dowam edýär. Golluk etdiňmi? Ho etdim etmesen bolmaz no. Näme pirzewamsyz? Ay men maaş 4-nji patak gollumda permança. 10 ýyl bolup dur da. Ho mi? Onda käbirdatda ýadyňyzdan çykan näler ha? Ay yok.
Ray, bolca pırnyak. Hakyk samsygy perman sen. Köçäň orta arasynda şeýdi aýmarsyň ha. Gato oturduň o sen o. Dro oýnetdim ama. Oýnetme oňalyk o. Bolan ýoş şükür ýapar sen aýtjak goýjak adam. Yo aýtjak adam ýok permanjan bor toýda urşul dawa ýonno. Şuňky dawramy geçip, torat biziň bugünkü maýatkarymyzdan hiç kim.